Aytagtymyzyň gyşky oýunlar sport toplumyna hokey oýunçy dowam edýän halkara ýaryşyň bugunky duşuklarym çekeleskli pursatlary baý boldy. Hokeyçiler ýeňiş kazanmak uğruna ýeti hüjümler etdiler. Halkara ýaryşyň nowatdaky tapgyryny A toporda çyksy edýän ýurdumyzyň galkan toporu bilen Özbegistanyň toporlarynyň arasyndaky duşukda ul hatap alny. Zan köýürler çekeleskli hemde dartganly pursatlaryň şaýady boldular. İlleşlerimiz eýäm oýunyň ilkinji minutlaryndan hatap açmagy başardylar. Ýygyna hataplaryň artdyrylmagy hokeyçilerimize üstünlük getirdi. Şeýlelikde galkan toporunyň hokeyçileri 9-1 hatawynda ýeňiş kazanmagy başardylar. Bu üstünlük ýurdumyzyň halkara derejesindäki abraýynyň ýokurlanýandygyna ýene däwirgedek şaýatlyk etdi. Şeýlelikde ýerleşlerimiz halkara ýaryşyň final tapgyryna çykyş etmäge hukuk kazandylar. Ýaryşyň beýleki duşuklarym çekeleskli geçdi. Şunda Eýran bilen Omanyň toporlarynyň duşugy 6-0 hatawynda, Belarus Respublikasy bilen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň toporlarynyň arasyndaky duşuk 6-3 hatawynda, Kazakistan bilen Türkiýanyň toporlarynyň arasyndaky duşuk bolsa 4-2 hatawynda tamamlandy. Ýurdumyzda hokey oýunçy geçirilýän ýarış dowam edýär.